Näme o qaşan oturun? O ne adaylar? O olay. Näme o? Ay men kvolzok gellay. Näme bolan sen ko? Ay ulilin feygulsa wa ho. Tüş börler men ka bolana ko. Senin söýşörler kimsin ýan ol? Ay tüş yok bolyan. Bilemokda ho. Baryan gaýdyan. Baryan aydy bilmän gaýdyan. Olar ýal etmeliler o can inim. Bu wa söýüň var 72 san görnüş bolýar. 72 san o. O hindi kinolar köprak görmeli. Ay gör. Indi kino. Şol görüp öwren vermeli o. Ay gör ya. Tolun ondan öwrenler ýal wagt ýok. Yo, sen ünsür görýän närdin? Ana, ho ile bitçe zat görýän bitçe. Owa. Nerede sonu? Qarşıma nerededir? Hani var göreyim hani. Nerede? Nerede? Bir vakstar korkudan sonra. Gayret et önüme öwreneyim. Hamto hamihet. Daha söyle ya. Näme gözüňlere akmay? Kinoda beýle däl gün söýüşüp gitdiler. Oh. Geldinmi? Ay olay. Ay ha olay maslagadyňa. Ay o hindi kino görün o gitdiň. Urşur kino görýärdiň ha. Ay ahmal olam. Ya men hindi kino içinde bir burlayan yer men görem okmu kamay. Sıptırayansın da bir kıyarında. Yan olmalı ilagra kena yaman. Ay sıptırmadıgan bolsa ol ya. Ay ila geçirdi o yağımlar. Ay bu orada. Hani başkarak varyantı yok mu? Başkarak varyantı ba. Ana maslaga dediler. Yok.